بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bir Müslüman doğan soraptır ki doğan baca inha obur doğan öz çağasını obur doğanın çağası bolmaya şoňa berýärler. Inha meniň soragymş ki asli ennesinden aýryp inha şükür çağany birine bermek näçe şu mawzudan 16 ýyl geçipdir. Ol gyýyk bulalypdyr. Şu barada sorapdyrlar. Bir musulman doğan bir çağany ogul bolsun birine ogulluk bermek ya gyýyk bolsun gyýylyk bermek İslamda dogry däl. Yani temenni ya perzentxanlygy İslamda haram we jahili zat. Peygamber aleyhissalatu vesselam Zeyd bin Harisa diýen bir oglany özüne ogulluk alyp Zeyd bin Muhammed diýerlemiş. Allah Taala muny etmäň ud'uhum li abaihim we aqsatu indallah. Her çağany öz atasyna nisbet berin. Ul adylanyrakdyr. Ya ul nesepler zatlar bu harakatyşyp soň bir siri ähkamlarda bir mugalata zat bolmagy ihtimal hezaran hikmetleri hadi murutlarda namahrem mahrem gerçi bu zatlar bolmasa da Hudaý Taalaň bilahara zahir destur bilen bir amel etmek ede wazifa. Onun için bir işle doğru iş däl.